Hormatly izleyiciler, sport ellerinde voleybol reportajı, voleybol boyunca Türkmenistan'ın çempionatının yukarı ligatının duşuğunda öğren, gıdıklı duşuk, öğren saylama duşuk, bu geçirleyen duşukta çempiyonluğa daraşgârlık ediyen voleybol toporları duşuyalar paytahtımızda. Yaşarlı Kakayf adına Halkara Nevit ve Kadınlar spor toplumunda geçirilen yarışda çempiyonluğa daraşgârlık ediyen Yaşarlı Kakayf adına Halkara Nevit ve Kadınlar Nevitçi voleybol toporu bilen Türkmenistan'ın Devlet Migrasiya Kulluğu'nun migrasiya voleybol toporunun arasındaki duşuk. Başladı geçirilen duşukta voleybol toporlarının ikisine de üstünlükleri ardı ve diyet gök egneşikte Türkmen Devlet Migrasiya Kulluğu'nun migrasiya voleybol toporu şerede kızıl koyuna düşürdü. Yaşarlı Kakayf adına Halkara Nevit ve Kadınlar Nevitçi voleybol topor. Hatta bir duşuğun birinci dövünün başı oyunu yan başladı, toporları üstünlükleri ardı ve diyet öğren gıdıklı duşuk toporların ikisine de bir neçe tecrübeli oyuncular çıkışı diyelerinde kadirki vaqtda kadirki şu duşuğa tomuş etmeye gelin tomoşaçıların şu duşuğa tomuş etmeye gelen can köylerin sanı adattaqıdan xatı köp yüzlerce can köylerler hormatlileşer. Bu geçirler duşuğa yürütü tomuş etmeye gelirler. Galkan, Nevitçi, öğren, gıdıklı öğren, yukarı derecedeki duşuk Hasap 2-1 migrasiya voleybol topor öňe saýlanýar. Migrasiya gök egneşikde çıkışı diyen voleybol toporu migrasiya toporu var dur geçirmede kadir kıvatda Türkmen Devlet Migrasiya Kulluğu'nun migrasiya voleybol toporunun düdümünden çıkışı diyen oyuncular dürlü yıllarda çempionatımızda yukarı ligatına Türkmen Devlet Binagar Kuruş İnstitutu'nun Binagar şehrinde Türkmen Devlet İktisadiyet ve Doranlaş İnstitutu'nun hazine yarı toporlarına çıkışı diyen oyuncular çıkışı diyeler galibiyette bir neçe migrasiya toporda tecrübeli oyuncuların sani öğren köp edil migrasiya yali Nevitçi voleybol topor hem bir neçe tecrübeli oyunculardan ibaret. Kadir kıvatda Nevitçi voleybol toporu yereyeler deyip biz önemli belirttiler. Tevabi hasap 3-2 bolu Nevitçi voleybol toporu öňe saýlandy. Ülfer hormatly izleyijiler, duşuk dowam edýär. Ne bun? Häzirki wagtda ýurdumyň iň güýçli voleybol toporynyň arasyndaky duşuk. Ne paýtagtda Ýaşyl Kakayf adına Halkara Nevit Üniversitetinde bugün 3-nji aýlagyň duşugy dowam edýär. Umuman iki toporlarym häzirki wagtda çempionatda ören, ýani ýokary ligadaky oýunlar seredemizde 25 bilen birinji ikinji oruna barýan toporlar. Hatta migrasiya göýgeçikdäki topor birinji orunda da bar ýaram. Indi hormat üniversitetiň toporlaryň düdümlerini tanyş bolalyň. Ýaşyl Kakayf adına Halkara Nevit Üniversiteti Nevitçi toporyň düdümi. Meýdandaky altyl qıram bellek geçer, sonuň ýaly toporyň umumy düdümi ikinji bölgede bunu Akmurat Döwletov oýnar. Erkin oýunçy birinji bölgede Tirkeş Nurgelliýew, 10-nji Bagtyar Hemraquliýew bar, 5-nji bölgede Ismail Uradmuradow, 14-nji Didar Nuriýew, 10-nji erkin oýunçy ýagny Döwlet Jumagelliýew, 4-nji Merdan Imamberdiýew, 6-njy bölgede Arslan Ballekow, 3-nji Bedirgen Anna Quliýew, 13-nji Ýazmurat Merdanow, 7-nji bölgede Bayram Güýüsüw, 11-nji bölgede Ilham Allaberdiýew hem 9-njy Serdar Ataýew. Şular umumy düdümi. Nevitçiň düdümi. Tälimçisi ýurdumyzda tanymal baýry tälimçi Türkmenistan atlyny tälimçisi Serdar Täşnazarov. Indi bu migrasiya, hatta migrasiya bu mehmanam bolýaram. Nevitçe duşuň seredem we oýunlaryň agramlylygy bu ýerde geçýär. Migrasiýaň düdümi. Ne birinji bölgede bu Begli Murat Gelliýew, ikinji bölgede Gudrat Öwözow, 3-nji Arslanbek Iskanderow, 16-njy Süleyman Garliýew, 6-njy Qiyam Muhammed Quliýew bar, 7-nji Duranbek Rehimow, 10-njy Arslan Rasulow, 11-nji Mitkun Quliýew, 14-nji Gurban Gylýew, 15-nji Akmurat Galannarow, 5-nji bölgede Vladimir Kanişew, 9-njy Ýazmurat Balliýew hem 4-nji Kerem Öwözow. Eminler bu meýdanyna mürmörde Arslan Galýew kömekçisi bolsa Kerim Udaýgulýew. Hasap 6-4. Ne 3-0 hüjüm geçirdi. Berekella. Ahiri
Bu yerde gowy blok, büwet boldular. Nevitçi ören şoğla başladı duşuğa. Yönen tak näme? Begeni pesil kagardan yirragan modüller hasap 7-4. Türkmenistan yukarı ligasında migrasiya birinci ornu dedik, ikinci ornu Nevitçi, üçüncü ornu Binagar var yer 10 yüzlük bilen. Malesin dördüncü ornu var yer. Beşinci ornu Milli Koşun var. Kalkınış var 10 tuk bilen. Ne kala toporum öňde görünordu. Umuman ýitip äteşik dowam edýär. Hasap 8-4'e çykdy. Ara tapaw 4 tuk. Nevitçiň üstünün oyunu dowam edýär. Oyun dowam edýär häzir Nevitçiň. Oyunçy top oýna girdiler. Bayram Weýsi top oýna girdi. Ören Batly hüjüm ediş urgu bilen. Rıtkar Resulov. Ne tanimal oyuncuların biri. Migrasiyan düzümünde. Rıtkar Resulov. İlki Milli Koşun'da başladı voleybol yolunu. Son bolsa bir näçe ýyllar Binagarlyň düzümine ukilçilik etdi. Näme migrasiya. Bu Türkmenistanyň hem milli ýygynyň düzüminde oýnady ençe ýyllar. Hasap 9-4 Nevitçi. Bu döwe ara tapawut 5 toş çykardy azad däl. Ni tälimçi diýim, migrasiýaň hak berdi Süýünüp. Berekella, Batly hüjüme düzurgy ýöne top garşylandy. Didar Nuriýew var, ýene de bir berekella. Ýöne tähel ötünçe temporýar Didar Nuriýew hem. Kerwenden çemýiller oýnapdy. Balkan welaýatynyň ulam milliginiň düzümine bir näçe ýyl oýnady, tejribeli oyunçularyň biri. Didar Nuriýew hatta käbir ýagdaýda, ýani fiziki güýje taýýar bolan wagtlary 1 metr 10 santim ýerden bökýärdi, göterilýärdi. Häzirki wagtda da ýene de nasip gasyk berilýär, hasap ýam olmaýsa çykardy. Serdar Täşnazarov ýene de utuk kazananyna seretmeden şähertlerine ültürek bolmagyny tapşyrýar. Serdar Täşnazarov olam öz ömrüne voleybola bagşan tälimçileriň biri. Didar Nuriýew häzir top oýna girdiler. Ne Didar Nuriýew häzir bu ören zarba bilen ýöne topa kabul edildi. Berekella. Emin bu ýerde Qiyad Muhammed Kuliýewiň ýalňyşlygyny belleýär. Men video şekilli. Häzir tälimçi ýalaşmaýar, migrasiýaň gaýtadan teretmegini maslahat berýär. Video şekilli häzir tomaşa ederler. Kerim Hudaýguliýew ne kömekçi Emin bu ýerde münberdäki Emine duýdurdy Arslan Gylýçewe. Ýagny o ýerde migrasiýaň oyunçunyň tehnik ýalňyşlygynyň barlygyny we utuk Nevitçiň peýdasyna diýär Emin. 11-5 Didar Nuriýew ýene top oýna girdiler. Ne Didar Nuriýew hüjüm edici. Zarba bilen top oýna girdilər. Ýöne topu bolun kabul edýär. Ne bu ýerde de toporna Süleyman Garliýew 16-njy ýylgydäki oyunçy topuryň 6-njy tugy. Ýöne entek ara tapawut açyk. Ýagny 5 utuk azad däl. Voleybolda. Ne basketbolda bolýar näme? Bir hüjümde 3 utuk, hatda 4 utuk gazanyp bolýan pirzatlar bar. Didar Nuriýew taşına gitti diýär. Taşına düştü diýär. Ýöne Bayram Weýsowem içine diýip Emine Gaptalla Kerim Hudaýguliýew o portada ýakynny. Hasap 7-11. Nik topor bularyň birinji alawdaky duşugyna ýatlasak ol oýuny Nevitçiň peýdasyny tamamlandy oýun. 3-2. Ýalňyşdy bu ýerde. Bu ýerde bolyn Arslan Balliqow. Arslan Balliq bir ýyl taýýarlyksyz boldy da urgu geçirenler. Duşuk dowam edýär, ara tapawdy ýygyrdy migrasiýa, 3 toçenne. Nädir Süleyman Garliýew top oýna girdiýän. Migrasiýaň düzüminde bu düýün bolýançlaryň biri. Migrasiýa näme?
yurdumuzda bir näçe ýyl çempion bolan topar. Ne iki bolup öňüne ýapdylar gowy. Irsar Resulov var. Mitkun Guliyev var. Mitkun Guliyew Balkan welaýatynyň ýeten ul etrabyndan voleybol ýoluna başlady. Hatda kenara koýunlaryna da gatnaşypdy Mitkunam. Hasap 9-11. Migrasiýa umytlanýar. Ýöne bolyn top tötänden geçen top. Döwlet Jumagelliýew. Döwlet Jumagelliýew erkin oyunçy topu tötänden bir ýyly batly dilen topdy. Ýöne edil boşluklara düşdi de migrasiýa oyunçylary bolyn kabul edilmediler. Hasap 12-9. Ýene ara tapaw düşütuk. Arslan Ballekow. Irsal Resulov. Irsal Resulov bu pursatı bagşlamady. Ören gopydy alanny. Ve 10-12. Oyunun geçişi tel ne biçim üstünlüğü var ýöne ulur artık maşyk bolmaly. Migrasiýaň düdüminde oyunçum çalışyrlar. Migrasiýada oyuna girýän Akmurat Qalannarow girdi. Artanbek İskenderowyň ornuna. Top karşılanýar. Ýöne bolyn migrasiýada gowy hüjüme geçirilmedi. Berekella. Ýöne topum agyr top karşılandy, kıyın top. Ýene de migrasiýa gowy hüjüme geçirilmedi. Bu tapar utuk kazandy. Ýeňil bolmady. Bagtyar Hemraquliýew. Bagtyar Hemraquliýew toparyň 10-njy tugy boldy. Hasap 13-10. Ara tapawut 2 tuk 3 tuk ýagdaýda saklaýan ýaren täge. Oyuna dolan kelýär migrasiýaň düdüminde Arslanbek İskenderow. Berekella. İçine düştü diýär. Emin içine düştü diýär Arslan Galiz topun ýagny oyun meýdanyna. Arslan Galizow. Minberdäki Emin. Man jogapkary duşuk bu. Ýokary ligaň iň bir öňde bar toparlary hatda çempionlugy diýip alaşýar toparlar. Hasap 14-10. Onmason. Irsal Resulov bir hili hüjümi isleýşäl geçirilmedi. Taýýarlykdyrak boldy. Petrakdan aşagrakdan hüjüm geçirdi, uruw boldy. Bulam hasap 15-10. Ýene ara tapaw daşyldy 5-9-ni. Hüjüm dowam edýär. Berekalla. Emin utugy migrasiýa peýdany berýär, hem 11-15. Ne bu duşuk bugün paýtagtda ýagşygelli Kakaýew adanyla Halkany Ýurtlar Uniwersitetiniň sport binasynda. Gyzykly duşuk. Ýokary ligaň häzir wagtyň güýçli iki toparlarynyň biri. 16-11 bolýar. Ara tapawut 5 tutuk. Bagtyar Hemraquliýew häzir top oýuna girdiýän 10-njy belgide. Üç bolup öňüni ýapsak bolup başarmadylar. 3 oýunçyga garşy utugaldy. Bu ýerde migrasiýa oyunçuny da aperin, berekalla. Ýani 3 bolup öňüni ýapmak diýense ýöne ýeterlik bolmady. Nevçiň oyunçulary 10-16. Mitkun Guliyev. Ýene bir migrasiýaň düdümini ustat oyunçularyň biri, tejribeli.
Didar Nuriyev ýalňyş ýar. Didar Nuriyev baturgy boldy. Ulu migrasiýa ara tapawdy ýygyrmagyna güçlük berýär. Hasap 13-16. Didar Nuriyev. Nevçin 17-nji tugolly. Hasap 17-13. Alham Allah verdi häzir top oýuna girdiýän taýýarlanýan. Ýalňysdy buyurdy. Urguýny Döwranbek Rehimov azowluk Petrakdan urgu boldy da. Ýagny voleybolda näme ýokary ýerden ýokary götürilmeli. Has bir 1 metr bökmek gerek. Ýerden götürilende. Bulan fizik taýýarlyk hem gerek. Voleybolda gurrunsyz näme bu 18-10 sara tapawut 5 şutuk. Rıfır Resulov'un hücumu karşılanını Didar Nuriyev yine de hücumda devam edýär. Nevçin migrasiýa üçin mümkinçilik bar. Üstaşır berekalla. Rıfır Resul bol köpden bäri buňal ağlı vurgular kän geçirmeýär. Ýöne bu tapar Üstaşır gowy peýdalandy. Rıfır Resulov 14-18. Arslanbek İskenderov häzir top oýuna girdiler. Yeni ýalňyşýar Arslan Ballekow. Migrasiýa. Batyr tuklar gazanýar migrasiýa. 15-18. Arslanbek İskenderov. Ne bulam? Hadinan düzümlüde enşemirler oynapdy. Yurdumuzda universitet ýarşyna gatnaşypdy. Migrasiýa oýunçylaryň bu päterçilik bedirler bir-birine garaşmadylar. Ýöne ýeňli tuga bolmady Nevçi üçin hem. Onu kullanmaz. Bayram Guýysov. Nevçin düdümünü de Merdan Mammerdiyev oyuna girýän. Bergen Anoğluýewiň ornuна. Rıfır Resulov. Hatta top daşına da var ýa-da ýöne edilýärmi? Oňaly Döwlet Cumagaliýew garaşmadymy? Ýene de oýunçy çalşyrylýar. Nevçi de ýygyderli ýagdaýda oýuna dolanyp gelýän. Akmuna Döwletow. Didar Nuriyev. Didar Nuriyev. Ýene bir wajyp bir faktorda toparyň dadyny ýetişýär Nevçi. 20-16. Barnizde häzirlikçe Nevçi ýakyn. Nevçi geçen ýyl ýurdumyzda universitet ýarşyna çempion bolupdy. Futsalda da güýç toparlar bar Nevçi. Ýalňyşýar daşna düşdi diýär bulum Süleyman Garliýewiň. Nevçi meger bu döwü ýeňse hat ýakynlaşdy. Ara tapawut 5 şutuk. Didar Nuriyev.
Gören zarba bilen vurulan top. Yine utuk kazanırdı bu sefer. Kıyat Muhammed Kuliyev. Kıyat Muhammed hem Akal vilayetinin behedin etrafından başlayıp dolum. Göl voleybol yoruna. Akal vilayetinin behedin etrafım voleybol. Deyinli, güýçlü türgönler çıkaryan etraflaryň biri. Migrasiýa umyt bar. Ýöne bolyn Irsal Rasulov. Irsal Rasulov. Bu tapar hüjüm geçirdi ýöne. Migrasiýa peýda bolmady 20 kon ýedi. Migrasiýa bu döwüň ýeňişine barka ýakynlaşdy. Olaryň birinji ýyldaky duşugam 5 döwden ibaret bolupdy. Bütün Guliyev hem ýalňyşýar. Hasap 20 son ýedi ara tapa ýene iki tuk gerek. Nebitse bu döwüň ýeňişi üçin. Arslan Balliqov top oýnay. Arslan Balliqov 24 bolýar. Bulyny ýeňiş. Bu döwüň ýeňişi nebitçiňe ýakyn. Bir hili migrasiýa oýunçylary topu daşyna sördüp garaşdylarmy adowly hasaplary olaňam saklaýşyra dogry netije bermedi bu safar. Ara tapa 7 tuk son üçin nebitçini umum hasapda 1-0 çykmana ýakyn. Berekallah. 25 17 bolýar. Birinji döwde nebitçi önemli gün çykdy. Umum hasapda da 1-0 öňe çykýar. Ne de Emin Arslan Galizowyň jurly bilen ikinji döwge başlandy. Top oýna girdiýän nebitçi de Akrat Döwletow. Didar Nuriyev. Berekallah. İkinji döwgede şowly başlady. Nebitçi Bagtyar Hemraquliýewiň utugy bilen. Ne migrasiýada da millioniň düzümde oýnayan şonuň sany az däl. Ýene de Mitkun Guliyev. Mitkun Guliyev tezerli oýunçy olan bu safar näme? Feýsal hüjüm geçirilmedi. Hasap 2-0. Nebitçi ikinji döwgede üstünlikle başlady. Akrat 3-0 bolýar. Migrasiýada bir hili alçylanlyk bar. Dowla düşdi topar. Tälimçi meger bu ýagdaýda olara bir towkanlyga çağırmarym ka diýen. Ne tälimçi Hakberdi Söýünow. Ne çepellerin top oýna girdi. Irsal Rasulov ahiri utuğa kazanırdı. Toporun ilkinci utuğu bolýar. İkinci döwde migrasiýaňam. Milliýetiniň düdümine Duranbek Rehimow var migrasiýadan. Süleyman Garliýew, Arsenbek Iskanderow, Gudrot Uwezow var. Erkin oýunçy. Ýalňyşly daşyna düşýär. Bolmasa batly hüjüm geçirdim. Bagtyar Hemraquliýew. Migrasiýa bastır ikinji tutuna gazandy hasap 2-3. Irsal Rasulov hazır top oýna girdiler. Döwlet Şmagelliýew hüjüm dowam edýär. Berekallah. Didar Nuriyew. Ören gowtaýarlykly hüjüm urgu geçirdi. Yerden hat ýokary göterilýär, olam hüjüm üçin bir amatly ýagdaýam döredýär oýunça. Olam hasaby hem 4-2 boldy. Ular tapawda däl ýöne her utuk ören wajyp gymmatly. Häzir Bagtyar Hemraquliýew. Bagtyar Hemraquliýew. Nevçin näme bu şowluk peýdasyna
Top tora deyip uğrunu yitkötdi. Hemem toparın 5. gol hata 5-2. Hata 5-2. Kıyın topu kabul etti. Ne erkin oyuncusu. 6-2 bolýar. Mitkun Guliyev oğlum. Öz badyny sakla bilmedi. Oyun devam edýär. Hasap 6-2. Yine de bahatly urgy. Urgy top oýna girden. Nevçin oyunçusy. Arkhar Resulov. Arkhar Resulov topa yetişti. Mitkun Guliyev. Emin Artan Galejev topu migrasiýan uçy ýalňyşdy diýär hemem. Utugy migrasiýan peýdasyna Nevçin oyunçusynyň ýalňyşlygy bilen Hasap 3-6. Serdar Täşnazarov. Nevçiden oňam tälimçiň tamalary ýokary. Didar Nuriyev bolýan utuk kazanyrmagyny dowam edýär toporuna. 7-3. Bu Nevçin düdümünden näme? Diňe bir Ýagşyl Haýbatyna Halka Newtal Uniwersitetiniň talipleri däl, daşyndan hem oyunçular ýeterlik. Didar Nuriyev bolsun. Başga da Ahra Döwletov. Hasap 4-7. Soňra ýaly näme bir Nevçide Döwlet Jumagelliýew bar. Döwlet Jumagelliýew hem milli goşuň düzüminde ençe ýyllar oýnady. Binagaryň düzüminde bir näçe ýyl çykşedipdi. Didar Nuriyev batly urgy topu Döwlet bolup karşıladylar hem ýöne näme top meýdan daşyna gitdi. Zarba bilen urulan top 8-4. Bayram Guýysov. Ýalňyşýar Bayram Guýysov bulam migrasiýaň peýdasyny gutuk 6-8. Arslanbek Iskanderov. İçine düştü diğer. İçine düştü diğer Emin. Jedilrek top. Gönçüdün üstüne düştü de. 9-5. Didar Nuriyev. Adoluk kovlukdu bu yerde. Nevçin oyuncusu hatta topu yollaşana geçirip hücum kurnabilecekti. Yani 100 uğra. Uğru geçireni kim görmedi. Bahtiyar Hemraquliyev. Bulam näme? Ýalňyşlyk. Migrasiýa topuň 6-njy tutup boldy. On 3 bolup öňüni ýapjak boldylar, ýöne bulam ýeterlik bolmady. 3 bolup 16. Hücum devam edýär. Didar Nuriyev bu sefer olam hücuma geçirdi ýöne oyun meydan içine sürülmekde. Daşyna düşýär. 7-10. Migrasiýada Mitkun Guliyev oýnady bolan keldi. Ýan Muhammed Guliyev var.
Peydar Nuriyev top karşılayan. Oran batly hücum boldy bulam. Bagtyar Emraquliýewiň Nefsin Peydarny utup bolýar we 11-7. Hasap 11-7 ara tapawut 4 otuk. Berekallah. Mütkün Guliýewden muňal hüjümleri garaşylýar. Ne muňal hüjümler Mütkün Guliýewden migrasiýanyň jan körler tälimşem garaşýanlar. 8-11 ara tapawut 3 otuk. Abdur Rasulov. Adam näme? Hüjüm. Urnoýjy urgu bilen top oýna girjek boldy. Tordan geçirilmedi. 12-8. Bagtyar Emraquliýew. Olam ýalňyşýar. Dokuzonki. Qiyad Muhammed Quliýew häzir top oýna girdiler. Migrasiýa mümkinçilik bar utup kazanmak üçin ýöne üstü aşyr geçirjek boldy, onuň başarmady. Peydar Nuriyew topu Kudret öwedi, kyn topa ýetişdi. Ulan migrasiýa Peydatyna 10-njy hasap 10-12. Yad Muhammed Quliýew häzir top oýna girdiler. Peydar Nuriyew karşılayan. Peydar Nuriyew öýle mutlak kazandyrdy. On. Jemi 10 topar gatnaşýar. Ne ýurdumyzda Ýokary ligasynyň geçirilen Türkmenistan Ýokary Liga erkekler voleybol toporlaryna 10 topar wekilçilik edýär. Kerwenmar, Gala, Galkyn, Talip Sport, Galkynys, Milli Goşun, Maliýesi, Binagar, Nevitsi, Migrasiýa. Ulam Nevitsi Peydarny utup bolýar, Nevitsi ara tapaw ýene-de 4 goş çykardy. Häzirki wagtda Migrasiýa 1-nji orunda. Oyunçum çalışırlar. Vladimir Kanisova Miryaram. Migrasiýa Nevitsi bilen oyun belläpdik, soň Binagar bilen 3 üstün çykdy Migrasiýa, Maliýesi bilen 3 üstün çykdy. Milli Goşuna garşam 3-1, Galkynysy 3-0, Talip Sporty 3-1. Ya Migrasiýanyň ýeňis Peydatyna. Galkyna garşam 3-1. Galan 3-0 hemem Kerwenem 3-0 üstün çykdy. Bir joyny turupdy Migrasiýa. Olam Nevitsiden. Nevitsin geçiren oyunlaryny seyretsek, Nevitsi Binagara garşy 3-1, Maliýeşe garşy 3-0, Milli Goşuna garşy 3-0 üstün çykdy. Galkynysy garşam 3-0. Ýöne Talip Sport bilen bolýan oyun agyr geçiripdi. Nevitçine ol oyun 3-2. Galkyna garşam 3-1. Ne Galadan bolýan garaşylmak ýagdaýda utully. Nevitçiň ýeňisi sebäbi bilen oýunlaryny berem Galady. Soňra alam Kerwenenim 3-0 üstün çykdy. Ne bular? Toparlaryň geçiren guşuklaryň ýagdaýy. Ýerde-de ýalňyşýar.
16-11 ara tapawut ýene 5 tuga çykardy. Oyun dowam edýär. Hasap 16-11. Nevçin üstünlügi bilen Bayram Yusuf ören batly zarba bilen topu ýöne kıyın topu karşylady. Kudret öwedi. Bu ýerde de migrasiýa peýdasyna boldy, ýeňil uçuk bolmady. 12-16. Vladimir Kanishev ulun bir tejribeli oyunçylaryň biri migrasiýaň düzümine. İkinji döwde oňa täze mümkinçilik berdi. Onuň ýalňyş ýarda. Topu tordan geçirilmedi. Nevçin peýdasyna. On 17-12. Didar Nuriyev taýarlanýar. Kudret öwedi, kıyın toplara karşılayar. Yani Muhammedliyev topu bir hilip karşılayabilmedi mi? Yani kabul edilmedi. 18-12. Didar Nuriyev. Didar Nuriyev top oyuna girdiyen. Bat durgu diýeni daşyna düşýär. Üçüncü tory yaram Didar Nuriyewiň öýde. Ara tapawut 5 şutuk. Duranbek Rehimov. Bir hili Döwlet Jumageliýew hem topu adylyk gow garşylap ýolusyny dürse geçirmedi. Ýene de top. Bu ýerde de migrasiýa oyunçuly ýalňyşdy. Hatda gow garşylyk berenem Artan Balliqov. 6-njy ýylda Artan Balliqov Nevçin düdümine. Öňümizde de ýarşlar bar, Bangladeşe geçirecek ýarşlar bar, Pakistanyna, Näterdar Taýasnazar milli gynnynyň may aýyna ençime ýarşlar bar ýata geçdi. Häzirki wagtda da milli gynny Aziýa döwletiniň arasynda 1-20 içinde. Aziýa döwletiniň arasynda Türkmenistan milli gynny Näterdar Taýasnazar köpete şolamyzda. Hatta Orta Aziýada Türkmenistan milli gynny Kyrgyzstana garşy Täjikistana garşy üstünlüğini baryny belläp geçýär. Özbekistana garşy. Başga da näme? Şonuň ýaly häzir Aziýa ikliminden güýçlü milliýini Ýaponiýanyň bildigini diýip. Näserde täsir täsir bolýan belläp geçdi. Gurrun Aziýa näme? Ýaponiýa voleybolda, futbolda da Aziýada güýçlü milliýiniň biri. Ýöne Türkmenistan bilýärmiz hem tamalarynyň känligini hatta bir şowlurak bir bize düşse dagy yarın finala bar biljek güýçde. Bildiğini migrasiýa üçin Irsar Rasulov aslında Irsar Rasulov urguylam gowy batdan geçirilmedi. Ýöne adolyk şowlugam diýiler soňa. Irsar Rasulov bir hili urguýuny Petrakdan aşaratdan hem urgu boldy. 15-19 4 tutuk ara tapawut. Süleyman Garliyev taýarlanýan migrasiýada. Migrasiýa näme ýurdumyzda ençime ýyllar çempion bolan topar. Berekallah. Mitkun Guliyev, Irsar Rasulov iki bolup öňün gowy ýapdylar, garşylyk berdiler. Migrasiýada ara tapawudam ýygyrdy 3 tutuk üçin 16-19. Süleyman Garliyev. Bulam milliýiniň düýmeden ýalňyşylyň biri. Süleyman Garliyev. Vladimir Kanishev kıyın topa geçti. Döwlet Jumageliýew.
Berekallah. Mitkun Guliyev yine de. Mitkun Guliyev, Irsal Rasulov. Ne talim sakbedi föyünü fem. Şagirdlerine berekallahına yetiriyor. Oniyodon nokul. Ara tapavda yığırdı Migrasiya. Nevçin täden üzüm geçirýär. Döwlet Jumagelliýew. Berekallah. Vladimir Kanishev. Muhammed Guliyev. Ara tapaw ýygyrdy Portugal çenni. 18-19. Süleyman Garliyev. Tayarlanyan Migrasiýanyň düdüne top oýuna girmek üçin. Süleyman Garliyev, Döwlet Jumagelliýew kyn topu. Berekallah. Didar Nuriyev. Migrasiýanyň güýçlük bar, hata deňlemek üçin. Döwlet Jumagelliýew döşü bilen garşylady. Didar Nuriyev. Berekallah, yeni Mitkun Guliyev. Mitkun Irsal Rasulov bu ýerde 20-19 boldu, hata deňlendi. Migrasiýa tijenni ve hakyky ýurdumyzda ýokarky ligasynyň iň güýçli iki topary. İki toparam diňe bir topar turupdylar. Häzir wagtda çenni Irsal Rasulov, Döwlet Jumagelliýew. Didar Nuriyev. 20-19 öňe çykdy. Migrasiýa öňe çykýar. Migrasiýa ilkinji sapar öňe çykdy. Hatda bu umuman duşukda. 20-19. Ferhat Esnadarov bu ýerde oýunçum çalyşýarym. Ne soğukun taraftar can körlerim, ulu soğukunluk bilen öýe toparlaryny ýeňse ruhlandyrýarlar. Ferhat Esnadarov ne meydana giren Islam Muradam oýuna girdi. 5-nji bölümde ilkinji sapar oýuna girýär. 20-19 öňe çykdy Migrasiýa, göreliň umumata bir-bire getirermi? Süleyman Garliyev, Döwlet Jumagelliýew. 20-20 diýär, göni şydyň üstüne düşdi diýär Emin Arslan Galyjew. Arslan Galyjew. Yine duş oyuna dolan kelli. Nevçiň düdümünde Akmara Döwletow. Akmara Döwletow ödüm top oyuna girmene taýarlanýar. Irsal Rasulov öňe çykardy ýene-de. Irsal Rasulov Migrasiýany öňe çykardy. 21-20. Irsal Rasulov top oýuna girdiýän. Döwlet Jumagelliýew. Berekallah. Ne bu sapar hata deňleýän bolsa Nevçiň düdüminde Bayram Goýusov. Ne 7-nji bölümde. 21-21 bolmasa da bu ara tapawut 5 oçene masypdy. Nevçiň peýdasyna
Bagtyar Hemraguliyev. Bagtyar Hemraguliyev. Öňe çykardy. Nevçi öňe çykardy ýene. Hareketme güçlüklerim galmanlar ikinci döwde toparlaryňa. Batly urguny top oýnaýar diýene näme topy ýalňyşdy. Bagtyar Hemraguliyew 22-20 kasap deňden ýar ýene. Didar Nuriýewiň urgusyny garşylandy. Nevçi üçin güçlük bar. Ýöne bu ýerde kapten Emin Kerim Hudaýguliýew migrasiýa oýunçylary tora galtasdy diýär, hemem öňe çykdy. Ýöne tälimçil alaşmaýar. Migrasiýa tälimçil hak berdi söýünip, onu video şekilde gaýtadan tomuş etmek isleýänligini ýatly diýär. Video şekilde gaýtadan tomuş etdiler. Kerim Hudaýguliýewiň gelen netijesiniň dogrulygyny maqulladylar. O taýda migrasiýa oýunçylary bazen saklap bilmediler de, tora galtaşdylar. 23-22. Hasap deňler migrasiýa. Hasap deňlenýär 23-23. Aslında bu topu kabul edämeli topdy. Ne bolýyn bu döwün gurrunsyz wajibi tuklary. Ne bu döwün azykly yani Yaponiýa diýdiň Iranistan Respublikasyny güýçlü millerlerin biri. Onuň bir atak geçeli. Kıtay Halk Respublikasy bar. Didar Nuriýewiň hüjümine garşylandy. Döwlet Jumagelliýew. Vladimir Kanyshev. Berekallah. 24-23. Migrasiýa çykdy. Migrasiýa häzir bir tu kazany biläýse umumata 1-1 bolar. Mitkun Guliyev. Didar Nuriýewiň bu safar hüjüme geçmedi. Ýöne bolýan. Batly urgu boldy. Hasap 24-24. 24-24. Nevçiň oýunçylary ýalňyşlyk diýär. Hasap 25-23. Umum hasap 1-1 bolýar. Ne kadar oyun dowam edýär. Ülkeň hormatly ýeler, 3-nji döw adwaktan başlanar. Ne bugun paýtagtda Ýaňşygelli Kakaýew adyna Halka Newtkal Uniwersitetiniň sport binasynda Türkmenistanyň ýokary liga erkekler voleybol topunyň arasynda 3-nji saýlama aýlaw dowam edýär. 3-nji aýlaw Urduşan toporlar Ýaňşygelli Kakaýew adyna Halka Newtkal Uniwersitetiniň Nevçi voleybol topory bilen Türkmenistanyň migrasiýa gulunyň migrasiýa topunyň arasynda oýun hasap 1-1. İkinji döwde tijenni. Migrasiýa. Ne migrasiýa üçinji döwde şowly başlady bir tuk bilen. Ýa-da sağ tarapynda göwgeçde migrasiýa, çep tarapda bolsa Nevçi. Muman migrasiýa diňe bir duşukda tutulupdy. Olam Nevçiden birinji aýlawda 3-2 oyun 5 oyundan ibaret bolupdy. Ýöne Nevçi bolýan. Nevçi bolýan. Galadan turupdy. 3-0. Ýagny Gala häzirki wagtda utuklany boýunça 3-nji orunna 18 utuk bilen. 4-nji orunna Binagar 17 utuk bar eken. 5-nji orunna Milli Goşun. Bugun ýeňi sadamlak başardarym Nevçi. Migrasiýaň 25 utuk bar, Nevçiň 22.
Nevçin peýda uçuğa boldy. Hatap 2-1. İki topor diňe 5 döwü geçiren bir duşuq var. Olaram şu birinji aýlaw ýok. Nevçin 2 duş geçirdi, ýagny 5 döwden var. Olaryň biri Talip Sport bilen geçirdi. Galanyny 3-0 3-1 çykdy. Hemen Migrasiýa bilen, ýagny birinji aýlawda 3 oýun duşuq tamamlandy. Muman ýokary ligada 10 güýçli topor. Belki esasy çempionluğu da iki topordan garaşylýaram. Hatta galada dalaşýar bolup bilerim. Binagerem var. Didar Nuriyev. Berekellah. Ne bu yerde bolin? Öňe çykardy toporuny. Öňe çykarýan Duranbek Rehimov 7-nji belgide. Hatap 3-2. Riyad Muhammed Kuliyev. Taslanam torak altaşıp diýöni. Migrasiýa mümkinçilik bar. 4-nji tuň adanmak üçin Didar Nuriyev yetişmedi. Hatta Döwlet Jumagaliýew hem yetişmedi. Hatap 4-2. Migrasiýa arata paut 2 tuğa çykardy. Riyad Muhammed Kuliyev. Rasulov. Rasulov. Yöne yetiştiler Migrasiýa. Rasulov. Riyad Muhammed Kuliyev. Berekellah. Bu yerde Bayram Uyisov. Hatap 3-4. Näserdar Täşnadarov. Tapşyrıklaryna berýär şagirdi Akmana Döwletowa. Kudrat Uwedov. Rasulov. Uzaklardan batı boldy. Gaşyna da düşýär. 3 bol beňini ýapmany tiňlensiren bolmasa. Nevçin oyunçulary. Hatap 4-4. Bagtyar Hemraguliyev. 5-4. Bagtyar Hemraguliyev. Migrasiýanyň oyunçy topu daşyna sördüp garaşdylar. Öňe çykardy. Ýeneden Nevçin öňe çykdy. Hatap 5-4. Duştu devam edýär. Hatap 5-4. Bagtyar Hemraguliyev bu zafar ýalňyş diýär. Bagtyar Hemraguliyev batly hüjüm edici urgulan top oýnaýa girdi. Hatap 5-5. Mitkun Guliyev häzir top oýnaýa girdiler. Mitkun Guliyev ikinji döwdede Yasanam döwet bolmakly, garşylyklyň hüjümlere garşylyk bermekde köp kazandyrdy. Didar Nuriyev. Ýalňyşýar. Mitkun Guliyev top oýnaýa girdiýän. Didar Nuriyev. Didar Nuriyev. Arka Resul topu kabul edilmedi. İfasır geçirdi.
Batu urgu geçirme Didar Nur adatçı näme zarbelen ucum geçirýän oyunçu diýöne. Sapar 3 aşyr ağırly urgusy bilen hasap 6-6. Yedalti. Ne diyordu? Arslan Ballikov. Nevçinin çıkardı. 7-6. Vladimir Kanisov topu geçirdi. Arthur Rasul topu karşılayan Vladimir Kanisov. Didar Nuri. Didar Nuri. Nevçin tekinci topu golli. 8-6. Ilham Allaverdiyev häzir top oýnaýarlar. 11-nji bölgede. Yine ýönükö ýalňyçlyk. Bärde urguýuny ýokarrakdan geçirmek gerekdi. Duranbek Rahimov 9-6 boldy. Ilham Allaverdiyev. Berekella. Bu sefer pursat kopyda alanny. Süleyman Garliyev. Laýyk oň çemede geldim top. 7-9. Vladimir Kanisov häzir taýarlanýan top oýnaýar mäne. Kudret Öwedov topuny ýollaşyp geçirilmekde. Kudret Öwedov aslynda olar milligini düzülmegeni sürünmeýäri. Erkin oýunçy. Migrasiýa düzümünde 17. Farhab 17. Bayram Weýisov hem zarba bilen batly urgulan top oýnayjak bolýany tordan geçirilmekde. 8-10. Farhab 8-10. Edil son alam ýalňysyanam Duranbek Rahimov. 11-8. Kudret Öwedov. Süleyman Garliyev. Olmasa tamamlayabilecek pursatdy oňama. 10-8 boldy. Nevçi ara tapawda 4 goçan açdy. Didar Nuri. Didar Nuri. Kudret Öwedov. Arthur Rasulov bu ýerde aslında Arthur Rasulov näme? Ýysaşy edecek boldy da. O hata bolýan çaklamasy netije bermedi. Batly urgu geçirmek gerekdim Arthur Rasulowyň. Hasap 13-8 migrasiýa bilen jankörleri, depli, soğunluk bilen uruklandyrjaga bolýarlar. Ýöne görelim olaryň
ruhu gollawy bu ýeňse ýeterlik bolarmy? Berekallah. Fiziki oyunu kopyadalarını Süleyman Qarliyev. Süleyman Qarliyev migrasiýaň düdüminde uzun boylu oyunçularyň biri. Bu Türkmenistanyň milli ýygynynyň düdümli oyunçularynyň biri Süleyman Qarliyev. 9-13. Didar Nuri. Ya Muhammed Kuliyev. İçine düştü Otay'da. Otay'da Kerim Hudayguliyev. Kerim Hudayguliyev, Kaptelemin arasında içine düştü diğer yönü. Tiyan Muhammed Kuliyev ulaşmaýar emin bilen. Oyun devam edýär. Hasap 14-9. Bu ýerde näme bu migrasiýa oyunçular topun jidilrek diýip başyny düşdük diýjek bolar. Ýöne video şekilde tomoş etdiler. Bu topun oyunmadan içine düşenligi näme? Video şekilde täzeden. Aydın bolly. Hasap 14-9. Nebitçi ara tapawut 5 koşgat. Vladimir Kaniyş topu geçirdi. Rıfkar Resulov ýalňyşýar. Rıfkar Resulov ýalňyşdy. Ara tapawuda maçlar 15-9. 15-9. Kudret Öwedov. Berekallah. Topa yetiştiler. Kudret Öwedov. Vladimir Kaniyşev. Berekallah. Ne şuňaly jümler geçirmeli. Duranbek Rehimov. Toparın 10 üstügi hasap 10-15. Rasul özü gadyr top oýna girdiler. Bu 16-njy tuwolly. 16-njy tuwolly. Bagtyar Hemraguliyew. Bagtyar Hemraguliyew. Ara tapawut 16 tutuk. Vladimir Kaniyşev. Berekallah. Tiyan Muhammed Kuliyev. Migrasiýa 11-nji tutugy. 11-16. Tiyan Muhammed Kuliyew ödüm. Top oýuna girdiler. Berekallah. Mergenlik korup urgu geçirdi hücumy zarba bilen Bayram Goýesew. Nebitçi 17 tuwolly. 17-11. Bagtyar Hemraguliyew. Kudret Öwedov. Ýene geçti Kudret Öwedov. Ýene bolyn. İki gol öňüne böwet bolan Bayram Goýesew. Ilham Allah verdi. 18-11. Nebitçi bu döwde tordan geçirilmekde baatly urgu bilen Bagtyar Hemraguliyew 10-18. Mitkun häzir top oýna girdiler. Mitkun Guliyev.
Didar yine de yetişýär bu ýerde. Nuriýew. Didar Nuriýew. Bolmasa son kutuklar azdyň. Üçüncü döwde. Üçüncü döwde utugy ikänlen. On 9-12. 7 utuk ara tapaw. Vladimir Kanishev. Nevçin oyuncular öz arasında düşüşmedikler bolýar. 13-9. Vladimir Kanishev. Yine de vacip burada Arslan Ballikov. Nevçin 20. tutuk boldy. 20-13 ara tapaw 7 tutuk. 7 tutuk azal voleybollu. Uşuk bolsa 3-nji döwü. Kudret Öwedov. Taşına düşdümi? Emin Arslan Galiyev video şekil qaytadan tomaşa etmelidir. 14-20 ara tapaw az olup umutlanýar migrasiýada. Döwranbek Rehimov. Ýöne yeňil ýelpaýa däl. Mundan soň migrasiýa hasaby peýdan urmak. Ýöne sportu näme? Berekella 15-20. Döwlet Cumageliýew. Döwlet Cumageliýew hem topu garşylap bilmedi. Ötünçem Florian ýollaşorundan olam. Döwranbek Rehimov. Migrasiýa hüjüm dowam edýär. Berekella. Näkýan Muhammed Kuliyev. Migrasiýa basır tuklar bilen dowam edýär. Ara tapaw ýygyrdy 4 goçenler. Sportu anam gerek. Buş dowam edýär. Bu ýerde Emin utugy Nevçin peýdasyna berýärmi ýöne ýene de migrasiýanyň tälimçisi Eminlerin alalaşmaýar. Bu ýerde Eminler jedelli topu Nevçin peýdasyna berildi. 20-16 Nevçide oyuna girýän oyunçu. Dördüncü belgide Kerem Öwedov. Atap. Ara tapaw da 5 tutuk ada däl. Didar Nuriýew ödüm top oyuna girdiler. Kudret. Berekella. 22 boldy. Bu döwde Nevçinni ýeňişine kazanmana ýakyn. Didar Nuriýew. Kudret Öwedov kyn topa garşylady. Bu ýerde ahyry migrasiýa utuklananam Akmurat Qalannarow. Seyrek oyuna çykýar Akmurat Qalannarow. Mitkun Kuliyew oyuna dolanyp gelýär. On 7-22.
23 bolýar. Gönçüden üstüne düştü top. Gönçüden üstüne düşýär. Yine kutuk gerek. Nevitsa bu döwde ýeňiş üçin. Birinji döwde 25 oynady, ikinji döwde 23-25 migrasiýa peýdasyna. Oyunun bolsa 3-nji döwü. Hatta 4 döwü bar, ya 5 döwü bar hem onu öňmezäki. 24 bolýar Metkun Guliýew, tezir oyuncudan garşylmadyk ýalňyçlyk. Indi bu bundan soňra bu döwüň ýeňişini elenmermez. Nebitsi bu döwünni üçüncü döwde olar ýeňişini elenmermez. Vladimir Kanisev. Kudret Öwezov topun taşına gidýänini gördü, şoň üçin topu galtaşan bolup durmady. 18-24. Düýdansız hücum netije vermedi. Nevitsin. Didar Nuri Barsal Rasulov. Berekella Metkun Guliýew. Artanbek Skender iki bolup öňüne gowy garşylyk berdiler. 19-24. Oyun dowam edýär. 19-24. Migrasiýa üçin mundan soň edil bu döwü öteden urmege has ýeňil ýel paýda alýar. Ýene de näme spor. Basır tuklar kazanırlar. 25-19 boldy. 3-nji döwde Nebitsin peýda umuma tapdy 2-1 öňe çykýan Nebitsi bolýar. Ülser hormatly ýeler oyunyň 4-nji döwü başlandy. Ne bugun yurdumuzda Türkmenistanyň ýokary liga erkekler volleybol topunyň arasyndaky oyun dowam edýär. Ne paýtagtda Ýaşyl Hakaýew adynyňky Halka Nebitsi Üniversitetiň sport binasyna 3-nji aýlagyň oyunlary. Nebitsi we migrasiýa. Umuma tap 2-1 Nebitsi ikinji döwde migrasiýa peýdasyny 3-nji döwde bolýar. Näme? Migrasiýa netijeli garşylyk berilmänini görelim bu döwde nähil bolarka. Hatda duşuk 5-nji döwde dowam ediler. Ya bu döwde tamamlanmalylar. Onu bolsa öňümizdeäki wagt bilen ma'lum bolar. Bir tapar ýatlalyň bularyň birinji aýlawdaky duşukda Nebitsin peýdasyna bolupdy. Oyun 3-2. İki toparam. Häzirki wagtda seni bir duşuk ýeňişe tezbar boldular. Nebitsi galadan turupdy. Migrasiýada ne? Bugunky Nebitsiden. Ýöne umumy utukda bolýan 25 utugy var migrasiýa. Ya Nebitsin hem Talip Sport'un oyun agyrrak geçiren duşugam var. Ol oyun 5 döwden barat bolupdy. Ne qalada umumy utuklan oyunçy 3-nji orunna, 4-nji orun. Binager 5-nji orunum Milli Goşun. Nevitsi Batır utuklar olur mazhab 2-2. Bagtyar Hemraguliýew. Berekella. Didar Nuri. Öňe çykardy. 3-nji turny gazandy Nevitsi. Top laýyk oň çemine düşdi. Hakap 3-2. Bagtyar Hemraguliýew. Top oyuna girdiyen. Kudret Öwezov. Yine Didar Nuri. Didar Nuri
bir özü öňüni ýapdy gowy. Hatta Serdar Täsladar hem öz şäherini alkışlady bu utuguçy. 4-2. Batır 4 boldy. Nebçiň peýdasyna. Bagtyar Hemraguliýew. Kudrat öwüdü, ören kıyın top olam. Beşiki bolýar. Ne bitsine 5 kadar ne? Hata 5-2. Nevitsi top oynayırlar. Ören kıyın topu karşıladılar. Döwlet Jumagelliýew. Didar Nuri bu döwde näzirki wagtda Nevitsin ýyldy oýşaryň biri kişi şüphesiz. Bu döwde Didar utuklaryň agramly ölegini. Ata Didaryň taýyagynda gadandy. Nevitsi. 6-2. Bagtyar Hemraguliýew. Rıfır Resul hem ýada değil. Sebäp kän oýun meýdanyna galyp bolam. Tälimçi hak berdi töýüni final diýişik berýär. Bolmasa köp. Näme Rıfır Resul hem Türkmenistanyň milli ýygnasynyň oýunçylarynyň biri. Bu sefer topu geçirilmedi. Bagtyar Hemraguliýew hasap 3-6. Migrasiýada Beglim Muratgeliýew hemine oýuna girdi. Yani onu tegrek koy berýär tälimçi. Beglim Muratgeliýew Kudrat Öwüdow. Emin utugy migrasiýara berýär, ýöne içine düşdi diýär. Artdan Galyjew. Azalok tägini eminim. Bir hili topun daşyna düşdüm, içine düşdümi diýip ýöne voleybolda da topun täl çyzyga galtlaşyk eýem top oýun meýdanynyň içine diýip hatap alınýar. Beglim Muratgeliýew Kudrat Öwüdow 5-6 migrasiýada ara tapaw ýygyrdy. Hata 5-6. Beglim Muratgeliýew. Top oýnaýarlar. Didar Nuriýew. Didar tapar çemne salyp hüjüm geçirilmedi. Ýöne üstasir geçirjek boldy Döwlet Jumagelliýew. Emin utugy Nevitçe berýär. Tora galtasy diýär, artdan Galyjew. Oýun dowam eder, hasap 7-5. Nevitçiň peýdasyna Tuğuşyň 4-nji döwi. Alham Allaberdiýew. Yani Muhammed Tuliyev top oýuny Migrasiýa oyuncusu Akmurat Galannarow. Toparyň altyn şunu gazandyrdy migrasiýa. 6-7. Akmurat Galannarow. Bu ýerde de Vladimir Kanish bilen Beglim Muratgeliýew arasynda düşüşmezlikler. İki oyuncu bir-birine topa sen yetişmeli boldular ýöne. Malaka ti netije gelmeliler. 8-6. Bayram Weýisow bulam Türkmenistanyň milli ýygnasynyň oýunçylarynyň biri. Bu ýerde de Didar Nuriýew bilen iki oyunçuň arasynda päselçilik berdiler bir-birine.
Bayram Ruiz, Didar Nuriyev. Asab 7-8. Akra Kalanarov. Nevçin peydahına bollu. 9-7. Topa yetişecek bollu yöne Kudret Uvedov. Topun tiyliğat bahtı bollu. Ara tapavut 2 tutuk beyle bir açık değil. Serdar Kayasnadarov. Nevçin talimşeti. Didar Nuriyev'in topun Kudret Uvedov. Yutkun Guliyev. Dövlet Jumagelliyev. Berekallah. Tutuğu kazanayan 6. belgide Altan Ballikov. Yöne bolun migrasiyan talimçileri eminen ılalaşmayalar. Eminen eğer külleriyalar. Oyun devam ediyor. Bir yerde cidili top bollu yönü eminler Nevçi'nin. Yutkun Guliyev. Urgusunu bir hili bağıtlam der. Yönü boş meydan kovurdu. Yutkun Guliyev. Asab 8-10. Uluvara tapavda da yönü gurrungsuz migrasyon için vacip. Bardı geldi. Nevçi. Bu da diyen sadan ait onu. İkinci taparım migrasya karşı yeni sadanlık olur. 11 tekir. Yani yeni topum olmadı. Arslan Ballikov. Mir 8 Arslan Ballikov. Berekallah. Hemen hücumlar geçirmeli. Duran Bekrehimov. Migrasiyan 9. tuğu. Yutkun Guliyev. Didar Nuriyev topu karşılayan. Yani Muhammed Guliyev, Yutkun Guliyev. Hücumu tehdiden geçirer. Nevçi. Burada yenilik bilen tamamladı. İlham Allah verdi. Nevçi 10. tuğu. ...12-9. Akbarat Dövletov. Onu söylüyor. 2 olup Govi blok koydular. Tahtiyar Emrah Guliyev. İlham Allah verdi. 13-9 ara tapağı 4 oçuk diyene de. Bu masaf oldu 2-1. Nevçi'nin üstünlüğünden oyun devam ediyor. Kudret Uvedov. Yine de 2. sapar. 3. saparım yalnızdı. Süleyman Garliyev. Nevçi ara tapağı da açıyor. Arana açıyor Nevçi 14-9.
Döwlet Jumagelliýew. Didar Nuriýewiň Kudret Öwödow tapar garşylan. Berekella. Bulum diýmek Newiçiň Bayram Weýisow. Bayram Weýisow ara tapawut açdy, hatap 15-9 bolýar. Oyun dowam edýär. Newiçiň ara tapawuty ýam 6 goçen açdym 15-9. Rıfır Resulov. Rıfır Resulov. Yalnız tolun. 16-9. Newiçi 7 goçen ara tapawut. Ada del voleybolla. Yöneltek näme 3-nji aýlaw. Taşyna düşdi diýär we migrasiýa 10-njy tugy. 10-16. Didar Nuriýew. Ýöne tapar bolýan. Taýalykdyrak boldy. Ilham Allaberdiýew. 11-16. Didar Nuriýew. 17 bolýar. 17-11. Bagtyar Hemraguliýew adam top oýna girdiler. Berekella. Ne bulum oyun kombinasyonyny geçirdi migrasiýada. Akrat Galanarov. 10-17. Didar Nuriýew. Isil çäre goýmady. Göni burça, urgu hücum. O taýda migrasiýa goýşyr, hiç mümkinçiligi ýok. 18-12. Pin topdan utugally. Pin Portotton Duranbek Rehimov. 13-18. Migrasiýada eger mundan soň bir koro netijeli jümleri bilen utuk kazanyp ata diňdämli öňe de çykyp biler. 19 bolýar. Bayram Weýisow. Türkmenistanyň milli ýygnatynyň oýunçylarynyň biri. 19-13. Bärde tälimçi Ferhat Täsnazarow. Newiçiň düdümledi. Merdan Mammerdiýew oýuna goýup berýär. Kudret Öwödow nähil kyn topa ýetişdi olar. Didar Nuriýew hüjüm edenne badym taklap bilmedi. 14-9.
20-nji tutuq boldy. Nebitçiň 20-nji tutuqy. 20-14. Bardiyeli migrasiýa tutulaýsanda umumy ikinji ýeňse tebä bolan duşugy bolar. Didar Nuriyev. Yok, Didar Nuriyewiň batly hüjüm edici urgusu bilen top oýnaýar diýýär. Taşna düşýär 15-20. Oyun dowam edýär, hasap 14-20. Ýalňysdy ýöne Emin, Kaptel Emin, Kerim Hudaýguliýew topun migrasiýa oýunçylaryň barmagyna galtaşdy diýär. 20-15. Berekella. Bulum nägerini Bagtyar Emraguliýew ýeňse ýakynlaşýar. Nebitsinni ýeňse ädim ýakynlaşdy. 20-17, 20-15. Ara tapaw 7 tutup. Migrasiýada Vladimir Kanişev top oýnaýar, ýagny oýna dolanyp gelýär. Arsenbek Iskanderowyň ornuny meýdana ýerýän. 20-15. Ümit töredýär ýene de Duranbek Rehimew ýöne 16-22. Mitkun Guliyev. Didar Nuriyev topa yetişdiler. Yine de migrasiýada Duranbek Rehimew. 17-22. Mitkun Guliyev. Batly. Berekella. 23 bolýar. Bayram Goýysow olam Nevçiň düdümine tapap duran oyunçylaryň biri. Didar Nuriyev, Bayram Goýysow. Migrasiýada Duranbek Rehimew. Topar 18-nji tutuq boldy, 18-23. Vladimir Kanişev. Didar Nuriyew. Yok, bu ýerde yine Bayram Goýysow. 24 boldy. 24-18 bulam diýmeginde nebitçiň. Bu mewzumda ikinji migrasiýa garşy ýeňişiň gadalmany ýakyn. Migrasiýa garşy ikinji. Birinji alawda 3-2 diýýärler, bu 3-1 bolajak ýaly oýun. Didar Nuriyev'den top. Meydanın taşına gidiyor. 19-24. Umumy utuqlana deňleşerem. Ýeňiş gazanan ýagdaýynda da. Şeýle de bolýar 25-29 umumy hasapda 3-1 Nebitçi bu mewsümde ikinji ýeňişiň gazan migrasiýa garşy hormat edilse umumy sahanda da utuq babatda da utuq deňleşer. Hormat edilse bunu täýärlän reportajymy tamamlaýar. Hoş, sag bolun.